Ýöne sen meň ýaly samsyga duşan dälsiň hiç haçan. Meň ýaly samsyga sen ömrüňde duşan dälsiň. Ýöne meň ýaly samsyga hiç hem duşan dälsiňiz. Birinji sapar duşýaňyz. Men samsyga, men samsyga, men samsyga. Indi geleli saňa, sakal. O sakalyňy Nowgortdaky ýaly ýolka ýaly edip, sen gaty köp bilýäň-ow. Sadaka ogrusy diýsäni. Saçak depeläp ýören. Eger siz ikiňiziň Şumaheriň diline din duşmanlary düşünsediler, üstüňizden dollar seçerdiler. Hiç ýerde işläňizok, oturan ýeriňizden iliň eline sezip ýören bir topar zeka dogrusy. Hiç ýerde işläňizok, oturan ýeriňizden iliň eline sezip ýören bir topar zeka dogrusy. Bärden musulman doganlarymyz sorag etýärler ki Amanlahun seň günoňşuk ugruň nirden önýär diýip. Hata bi Iranyň bahaçylygy bilen zatlygy bilen dünýeden näme işleýärsiň günoňşuň nirden güzeranyň nirden diýip soraýarlarda. Otam geçenden aýdaýynmy ýa şu wagt aýdaýynmy. Geçenki gaty zähmetlidi. Şu wagt ýöne Allatagala gaty bir giňişlik beripdi ýöne. Şu wagtlar aýdaýyn. Meň bir oglum bar, hafyzy Kuran, baş oglum, hafyz Nurul Hak. Onam ol okyp Kurany hefz etdi. Onam men ony teşwik etdim, tergip etdim, ogul ataň ýalak ylmyň ýerinden gitseň, Alhamdulillah Hudaý saňa dilewarlyk-da beripdir. Teşwik etdim oglany, ýok onda däde men işlejek diýdi. O işläp näme görjek munuň bar oglum? Onda men sen diýanet ugurda zähmet çek, men seň maly taýdan, dünýe taýdan men saňa arka bolasym gelýär, sen külen işlemegiň kenara goýsaň. Şeýlemi ogul bolýa, işleseň işle. Ozal bi başdan aýak dünýäniň sowadyndan alty kelasy okyp, şol bernamenewisik girdi. Dagy şu oglanlara, sowatly oglanlara bir zatlary öwretmäň ugruna düşüp, şol ugurda gaty özi ökdeläp, zat edip, olarda bir saýt gurup, fezaý mejazy internetiň üstünden şu gün alhamdulillah wel minne biziň bir dükänymyz bar, oglum şoňa başlyk. Oşa suratynda diýseň boljak bir 30 nefere golaý dagy şol Allatagala sebäp edipdir, biziň oglumyzyň işinden çörek iýýär ýaly. Onsoň oglan işi başlama bolan elbetde, däde maňa sermaýa berseň diýdi. Ýagny men bir başlajak bolýan maňa pul gerek. Ogul men pul saňa nagt nagt gerek, nirden tapmaly? Ana bu güzeranyň aýlanyp dur etýän işimiz bilen, onda ýok däde maňa sermaýa näme gerek, onda şu maşyny satsaň diýip dur-da oglan. Şu wagt bir Peugeot çarçyl penjim bardy, nebetdi. Ýoham şony satdyk 130 milliona, oglana hem şeýle sermaýa edip berdim, oglan işledi, o-da näçe ýyl mundan onuň gürrüňi. Bu wagt ýok diýende ol maşyn 500 million, 600 million bar ýaly. Şaýda mundan azrak onda daýym bilen bakyp ýalan soňlamaý. Onam şonluk bilen şu gün elhamdülillah wel minne Allah Taala şol oglum sebäp edip günäňşuk taýdan Allah Taala saglyk berse hiç bir daraň diýeniňlik ýok elhamdülillah wel minne güzeran bolup dur hiç bir Hudaý Taalaň bir ýani saglykdan aýrylmasa bir daraň diýlen ýerim ýok. Elbetde geçen geçmişde güzeran gaty zähmetli ýöne maňa. Şo men on bäş-on alty ýaşda bir iki ýyl molla okydym. Dädem Molla Kadyr Myradyň dünýeden gaýdygyny, agam-da gulluga, esgerçilige sebaga gitjek bolýar. Öýde-de başga işlemeli adam-da ýok, erkek oglan ýok, biz bir iki erkek dogan. Onam şonda meni günoşlukdan üçin zorlap çykardylar şonda. Mollaçylykdan meni zorlap çykardylar. Men-de haçan girerin diýip bilýän şu mollaçylyga. Emma şu arada on ýyl wagt aldy. Hulasa şu arada goýun bakan biz bolduk, sygyr bakan biz bolduk, kärigerçilik eden biz bolduk, Tehrana gidip işlän kärhanalarda, fabrikalarda biz bolduk. Aňyşfendi Herfiýe gidip, Şahrutda teraktorsazy, mekanikini öwrenen biz bolduk. Soňra şu arada bana gulluga gidip, esgerçilige gidip, ony öwrenip gelip, teraktorsazy esli meň işim boldy soňra. Mekanniki. Arada hä şu poçtini-de doldurdyk. Bir-iki ýyl poçtini-de doldurdym. Türkiýede işlemene gitdim. Onuň hulasa şu esli işim mekaniki bolup, hulasa soňra Alla towfyk berip, şu arada, ýagny Ýamaşjadan şu molaçylyga öwrüp gelmekligime Alla towfyk berdi, 27 ýaşda. Onsoň şol mollaçylykda-da elhamdülillah men eje wagtynda kitap hem okaýarkak, şo taýda ýagny hepde boýunça men üç gün wagtymyz bardy, çarşenbe, penşenbe, juma. Hepde boýunça iki gün işlärdik, bir-ä Türkmenistanyň merdinde, Eýranda-da Türkmenistanyň merdinde. Aňyrberk satardyk, bir-de Gürgeniň Marakyň bazarynda penşenbe güni aňyrberk alyp zat edip işleriň şo tarapynda tertibini görüp, şo suratynda mollaçylykda-da şu ugurda Allatagala sebäp etdi, günoňşugyň şu suratynda bir aýlanyp durmaklygyny. We elhamdülillah Alla towfyk berdi maňa ýagny dünýe ugurda Hudaý Taala men şu dona girmek hem men işe gowy bişirdi ýagny. Ýagny işem aýtdym gowy dünýä işine men bişdim hatda ýagny habaryňyz bar Akkadada sil gelende bütin Türkmenistana bilen sil geldi. Onuň şo Araz aýda da Hudaý Taala milletiň köp öýleri zatlar palçyga girip bir zada girip wes weýrançylyk bolup şonda şol bütin Aradan başdan soňuna çenli belli belli öz şägirtlerim bilen. Hulasa elimizde çekiç, pil, aýakda ädik, milletiň kömegine gitdik Hudaýtagala köp şükür. Şu forma aýtjak bolýanym Allatagala köp şükür indiki beter giňişlik bolagly doga ediň Allatagala saglyk bersin, sehhet bersin, afiýet bersin. Musulman oglum ine-de kem gynansakda mantagada kän sil gelip kän harabiler boldy. Otam munda biz indi sil söken diýip goýapdyk musulman dogan. Öwde-de aradaý. Köp musulman doganlaň öýleri şu wagt külden nokura galyp. Madurynlar ine-de kem. Ine-de kem şu görüp duran öýüňi görýäňä. Ine-de kem şuny şoforym çäpkeş bilen zat bilen şu haýýada bir girer ýalak içerde bir oglan uşak şunda bir ýaşar ýalak etmeklik gerek. Aýtjak bolýanym kän kömek gerek bolup dur jawan musulman doganlam. Hassa ulamalar, hüjreleriň eýeleri, ahun mollalar hemme jeňňiden musulman doganlaryň tagazasy ki hassa hüjräň eýeleriniň adamlaryny, mollalaryny, başyky el musallatlylaryny şu Akgalaň öz içine ýa-da sakgalyl bolsun şulary iberiň inşallah taala ki başyky musulman doganlarymyz bir öýüne girip bir ýaşar ýalak bolsun inşallah taala. وارمي بنفسك في الميزان فإنها نعم الشهادة في رضا الرحمن وارمي بنفسك في الميزان فإنها نعم الشهادة في رضا الرحمن أنعم حياة في الجهاد وفي الهدى ومعين خير شيدا بالإحسان أنعم حياة في الجهاد وفي الهدى ومعين خير شيدا بالإحسان أحب الوفاء بشتى الصور أحب الوفي الأمين الأغر فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر أحب الوفاء بشتى الصور أحب الوفي الأمين الأغر فأهل الوفاء كلون السحاب.